Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü gysgaçyk berjek maglumatym şol öňüňkü goýulan bildiriş bilen baglanyşykly. Şol bilişiňiz ýaly öňüň giýje gelip maňa aýyň birini gelip goýulan berilen habara görä giýje turup aýtdylar da şular ýaly halmyradagy ana öýlenlik bir ýigitimiz İstanbullu awtowariýada wepat boldy. Erti irdenim Özümerde jaýlanjak. Habar beren adamlar gelsin kömekleşsin jaýlaşmaga. Ol oglanyň suratyna muguradypdyrlar, ýazyly suratym bar. Öňe men onu montaj edip bilmämden, onu goýmadymy? Ikinciden olan ses ýazgysy bar, edýän haýyşlary hemmejik zady. Men onu nesede goýduran oglalardan haýyş etdim, şolar hemmejik şol jaň edilip näme diýilen, aýdylan, ýazylan zatlaryna çeldi, hemmejigini görürsiniz. Olalar şol hemmejik montaj edip goýup uğradyrlar. Maňa men şunu haçan taýýar bolamam, şonam goýuyorum. Bärde edilýän oyun birinciden şol görýäňiz özüňiz. Ol 55 ýigit şol atrawlany bolup ýogurany hökümet eýelik etmedi, akdilmedi. Şolaň halkyň kömegi bilen şolaň mazardaşy goýuly sadakasy berildi, aýy dokurly. Onu şeýdi hem halk birleşip başlady bir ölüsün firan diýeresini filar diýjeli boljak zatlar görünüp durda. Indi şo zatlaryň öňüni almak üçin gornolýan oyun. Ýogsa edil şu habaryň gelmedinden bir hepde öň bir ýogulan türkmen ýigitimize ýa-da şol açylan täze fondyň ýigitleri, gyýlary ýüşüp hana mazardaşyny goýupdyrlar, suratyny muratdylar. Olan bar. Onuň hökümetiňkiler görüp durdy, bilip durdy. Indi şu tarapdan halky agdaly etmek üçin şu habar maňa giýje turdulyp uğradylypdy. Indi özüňiz pikir edip görüň. Adam haýyş edýär. Giýjan gyllar men turdup ine öllü, ine ady, ine familiýasy, ine suraty özüm haýyş edip aýdyp dur aňyrda. Men näme oňa giýjan şunu turunda maňa şoň ölüsini görkezdiň diýin. Haçan edildi bu türkmençilikde? Ya aydın türkmençilikde diýir adam öldü diýip habar uğratmak bolýarmy? Onu kim eder? Onu diňe hökümetiň mehemen itleri edip bilýär we şolara gulluk edýärler. Ondan şol oglanyň çykyşyny ýaňmaňa getirdiler, men şumal gördüm. Ol ene men diýir diýip pasportdan görkezýär. Diýir bolanyň ýaşy. Sağol, Allah sana 100 yıl ömür versin. Yani senem şol mehemen arasynda şoň oyununa giren bolsaň, men sana üstüne ýene bir 100 yıl dileýän, sebäp ýurda barymyzda senem gelip halkyň öňüne jogap bermeli bolsun. Ol sen näme haýbat atýan? Plançyny çel aýyrmasaň etjegin belli. Sen özüň näme boljagyny bilýän, şu ýalan habar ýaýradarlar bilen bilelikdi. Men ýene de bir azadyk pikir edýän, belki sen bilmänsen oýnadandylar diýip pikir edýärdim de. Ýöne sen bir azgyrlyp edýän çykyşyň ay men plan eder nämeden diýmek senem şol şatlyk diýdi, näme diýdi, beýleki diýdi, şo itle bilen bileleşip ine çykaran hoqqaňyz bolýardy. Näme beýdeniňiz bilen türkmen halky öz ölüsünden ýüze urar öýdýän, ýa öz ölüsini aglamaz öýdýän, ýa öz ölüsini jaýlamaz öýdýän. Mundan ozalky ähli men beren habarlam dogry çykýardy, ene şu taýda siziň oýnan ýeke gezek haram oýunuňyza halk inanyp näme halmyrat şu ýaşdan soňra gelip diýir adam öldü diýip aýdar öýdýän. Faktiski siz ölü meheme. Diýir ölü. Siz halky gömjek bolýan, ýöne halk gelip sizi gömer. Gaýrat edin, biraz garaşyň. Indi şu taýda aýtjak bolýan zadym maňa ine şu Türkiýeden jaň edip uğradan adamyň telefon nomeri +90 536 595 67. Ine şu telefonyň jaň edip maňa berilen habar. Eger sen ýigit ay näme etjek, beýtjek, suwda berseň men taýýar. Ine şu telefonym goý Türkiýe gulluklar tapsyn, kimiň adyna ýazyly, näme üçin jaň edildi, kim etdi bu oýulary. Onun ýerde habarlaşmaly bolsa, ýerde dikleşmeli bolsa men siz bilen taýýar. Ýöne halkyň agysyny matamyny tutmak, agysyny aglamak, toý gününe begenmek men borjum. Men şonu eder, edibem gelýär. Ol beýdip siz ýalan fake ýaýradyp, onu men garşyma goýjak bolup, onuňyz başa barmaz. Onsoň şunu ýaýradyň diýip o miskin sokarlar ýeňsede duran.
dur be, sene mädir götüň açylar. Bir azajyk gaýrat et, men sana entek elim ýetene gyýap ýurdun içinde mesele gatkan. Sen ýöne gaýrat et alan bergelen uğrat. Ondan soň galan görüň soňra da berer. Düşündiňden? Watandaşlar sizden ýene bir gede haýyş hem aýtjak bolýan zadym. Birinciden olar ýalan görürümleri, üns bermän, ol ýörüte edilýär. Halk şu toýuna ýasyna bilelikde dogan dost bolup gatnaşmasyny edilýän iş, agzaly saklamak üçin, kim ölünni olar üçin aladasy bolmasyn, bilmesin näme üçin ölünüm, näçe adamyň ölünüm, nerede jaýlanynym hiç kim bilmesin diýip edilýän işler. Ikinciden şol ýalan habary ýaýradylanlygy üçin şonu getirip maňa goýarlar üçin sizin şolary bildiren duygu dostluğunuz için, aydan sözleriniz için, okan doğalığınız için Tanrı yalkasın. Oy şol adam biri bolsa şon ýaşugyna ýarasyn, eger şon ol adamyň bilgeçleýine eden bolsa diýmek oňam alyna gelir. Sebäp bu dünýäden entek hiç kim diri gaçyp gutulan adam ýok, hemme kişiň gitmeli ýoly şol, bararym. Her kişiň öz wagty bardyr. Ýöne bir zady bekbellen şu ýerde adamlaryň arasyna çöp atyp, ýene de şol öňküýäli agzlaryny alardyp, bir döwran sürjek bolýar. Şo zatlara ýol bermäň adam. Men şonu aýtjak bolum. Galan görüňlerim soňra dowam etdirip berer. Men ýöne ugratdym şu hemme şol oglanyň telefonuny diýen aýdan sözlerini goý şonu montaj etdirler-de uğraşdylar maňa. Ondan men size goýaýyn, dinleň onu. Näme üçin şu gurrun orta çıkanny, şu işin näme üçin edilenni, näme beýlede haramzadalyň aňyry başy diýip düşünýän adamlar diýir adam öldü diýip öz-özleri habar ýaýratyp öz-özlerini jogap berýärler. Başga da tapmadylar da, jeýledämi? Duruberin, siziň hem günüňiz hasaply. Ýaşlar öz hökümetini gurup başlady. Basym ýurdun içinde de üýtgeşiklik bar, şonu görersiňiz. Näme-nämediň, näme kimdigini, halkyň öňüne çykarar hemmejin. KGB'nin arxivi bilen, MHM'nin arxivi bilen, olan agentleri bilen. Boljogyňyz şodur. Görjeňizem bardy. Watandaşlar sağ oturuň, sağlykda görüşelim. Hemmäňiziň öňüňize sağlyk.